Daşoguz köpugurly söwda merkezi. Dostlar, maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Nesip bolsa howa gowy, nastroýeniýe de gowy dostlar. Nesip edenden aýdyp geçişim ýaly haýsy maşynlary obzor edeýin we bahaladaýyn diýip dostlar. Olary gördüm, analiz etýän dostlar. Oňa görä maşynlary bahalatýas, obzor etýäs dostlar. Elden geldigiçe nesip bolsa. Aňsat däl, köp ýazýaňyz. Aňyrky geçen wideolarda köpräk maşyn düşüräý, köpräk maşyn düşüräý diýip ýazýaňyz. Ynanaýyň dostlar, kelle çaşýa. 20 maşyny zordan etýän, ynanaýyň. Aňsat däl wideo çekmek, ýagny her maşyna girip çykmak, girip çykmak aňsat däl dostlar. Oň üçin dostlar, laýk sizden, kommentariý sizden i abuna bolmak sizden dostlar, galan zat bizden dowam edelim. Toyota Palta Camry dostlar, ýyly 2014, motory 2 ýarymlyk, bahasam 13500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska görýäňiz ine. Prosta söz ýok maşynyň. Täzeje. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok lýuk ba. Sidenýalar. Koja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ine görýäňiz. Probeg näçe brat? 138. 138 müň probegi bar. 2014-iň 5-nji aýy diýdiň ha. 2014-iň 5-nji aýy. Ine arassaja palta Camry dostlar. Ine. Be. Diskalara seredin ine, diskalara. Arassaja. Arka tarap goşa gülüşdir diýe görýäňizmi ine goşa gülüşdir. Gülçitil. Nu maşyn arassa dostlar galanam görüň. Menä arassa gördüm bu maşyny. Ene. Gowja dur. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry dostlar. Maşyn bazar gaýnaýa dostlar gaýnaýa. Şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň sponsorymyz Prada egin eşik we aýakgaplar dükany dostlar şony aýdyp geçeýin. Aşakda nomerini adresini goýup geçeýin. Aýlanyň dostlar bu günem baryp wideo çekerin ýa ertir çekerin nesip bolsa taýda biziň reklama etýänimizden näme bu netije barmy ýokmy onam bir soraş gidip we maşyn obzorymyza dowam edelim. Niçik brat, canlı mı, sağlık mı? Hawa, ýagşymyslar, sag-aman. Dostlar dowam edelim. Jeep Wrangler dostlar. Ýyly 2004 motory dörtlük dörtlük ýalňyş eşitmediňiz. Bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska. Hemme zady radnoý. Hemme ýeri radnoý şekilde serediň. Jeep Wrangler dostlar. 8000 dollar. Muň tigirine serediň o. Ene. Bärde ene amançatorlaryny görýäňizmi? Hemme zady ýerinde ene. Be, göni 4 widuşy bu dogrumy? 4 widuşy. Ene, gapylar. Patolok polny aýrylýar, polny dakylýar dostlar. Ana aýdyp geçeýin. Sidenýeler arkadanam iki adam oturyp bilýär arkaýyn. Ine görýäňizmi? Mehanikadyr. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Probeg 193 müň probegi bar dostlar. Ine şu taraplaryny görýäňiz. Bärlerini görýäňiz ine näli. Bärde kolonkalary bar ine görýäňiz. Ine. Jeep Wrangler dostlar. Bu maşyn diňe biziň ýaly garynlak daýawlara gelişýär dostlar. Gelin. Münüp göreliň muňa. Gel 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 Abdylla. Gel. Görýäňizmi ine. Maşyn oňaýlyja. Nu beýik diýip oýlamaň ýöne müneniňde, rula müneniňde öňüň gowy görünýär arkaýyn şekilde. Serediň ine. Beräl. Bir minut ine. Ine görýäňizmi? Öňüň arkaýyn görünýär dostlar. Arkaýyn şekilde ýa aşakda däl özüň, ýa ýokarda däl. Gowy oturýaň eken bu maşynda. Ine. Söz ýok bu maşyna ine. Jeep Wrangler dostlar. Bey gaty haladym ey bakasam. 8000 dollar. Normalja bahada. Magnitofonlary, zatlary ba arassalygyny görýäňiz ine. Sidenýalary, zatlary. Ey maşyn arassa. Söz yok maşyna. Ine. Be. Jeep Wrangler diýdiňmi? Be. Aha. O. Ine, bäri açylýar. Bu da ýokary açylýar, dogrumy? Ha, muň ýaly ýokary açylýar, düşündim. Şuň ýaly açylyp, bu polny açylýan eken. E, bu da ýokary açylýan eken da şuň ýaly ine. Be, gül ýaly. Gaty gowy maşyn. Men birinji gezek obzor etjän bu maşyny. Öň wapşe obzor etmeýärdim. Gördüm ýöne maşyn bazarda bir gezekmi, iki gezekmi görüpdim. Ýöne obzor etmändim dostlar. Şu wagt obzor etjän bu maşyny ine. Jeep Wrangler dostlar. Muň öňüne serediň öňüne. Göni kinodaky ýaly o öňi. Ine. Prosta söz ýok. Bahasy 8000 dollar diýýär dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine Jeep Wrangler dostlar. Ine. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Ýyly 2011 motory 2.7-lik bahasam 26000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Ine size Prado dostlar. Owadanja Prado. Diýim ýagdaý ýok. Rodnoý kraska diskalaryny görýäňiz. Bahasam 26 müň dollar diýýär dostlar. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar görýäňiz 7 adamlykdyr ine. Torpeda ýagdaýy 159 müňmi? Ýene polny ekranlar zatlar görýäňiz. Ýene 2011-iň Pradasy dostlar. Deyim ýagdaýy ýok. Nu win kodunam goýup geçeýin. Deyim ýagdaýy ýok diýýär-de. Görüň gapylar. Ýene salony görýäňiz owadanlygyny. Ene. Nu arassa maşyn. Gowy seredipdirler muny. Galanynam görýäňiz dostlar. Özüňiz bagaj tarapyna tarapynam göreliň ýene. Wah. Muny ýatyryp goýup arkaýyn nemede görýäňiz. O zat bu zat basyp ýene. Isleseňiz lýuboý zat, ýük, o zat, bu zat neme etmek üçin oňaýly eken-de. Ýene. Şunda ýene balyga gitmeli, ýene balyga gatnamaly bu maşyndan. Heze diýip, guma. Ýene. Şu maşyn bolýar ýene balyga zada. Arkaýyn gitmäne, gumda gezmäne. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Land Cruiser Prado dostlar. Toyota Camry dostlar ýyly 2020 motory 2 ýarymlyk bahadam 15 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe bamper çalşylan galan problemasy ýok radnoý kraska i galanynam görýäňiz. Ene dostlar, birçe bamper çalşylan diýýä eýesi dostlar. Ene. Widina görýäňiz maşynyň normalnyja salony, gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar görýäňiz. Mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 71125 milde dostlar. Ine. Win kodunam goýup geçeýin. 2020-iň maşyny. Win kodundan görüň özüňiz galanyny. Ussaňyz bilen görüň gapylar, sidenýalar ine arassaja, aşak ýagdaýlary. Ine. Torpeda görýäňiz. Nu, maşyn arassa. Eski ýagdaýlary. Bagaj tarapy. Hmm. Arassaja Camry dostlar. ABD diýen. ABD eken. No gyzyklanýarlar. Ine maşyn. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry 2020. Lexus ES 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Ine ES dostlar. Degim ýagdaýy birçe bagaž tarapdan asujit edilen galan problemasy ýok galandan. Görýäňiz ussaňyz bilen dostlar. Birçe bagaždan degim bar diýýär. Ine size ES. Salona geçeliň. Gapylar, patolok, lýuk bar, sidenýalar görýäňiz ine. Torpeda ine. Probeg 322 müň probegde dostlar. Ine. Bahasy 11 müň dollar. Gapylar ine. Aşak ýagdaýlary torpeda. Zanaveska ba dogrumy? Ha, bärden görelim zanaveska. Zanaveska bar eken dostlar. Bu avtomat ýagdaýda özüne etýär, dogrumy? O knopkada açylyp ýapylýar. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Yes 330. Şu bagajdan deýin bar diýär-de galan problemasy nu asujit edilen başga galandan görýäňiz dostlar. Ýene reňki radnoý e, snežka svet. Ýene galandan görýäňiz dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Yes 330 dostlar. Toyota Camry dostlar biziň dilde öküz kelle diýäs muňa. Ýyly 2010, motory 2 dörtlük, bahadam 8000 dollar diýä dostlar. Degimine bilemok diýä. Degimini görüň dostlar. Radnoý kraska diýä ýöne. E, galanam görýäňiz ussaňyz bilen dostlar. 8000 dollar ene öküz kelle dostlar. No normalny baha degim zadyny e, görmeli bolýaňyz dostlar. Gapylar bazar baha seredende normalny baha 8000 ene. Mata sidenýa torpeda ýagdaýy. Probeg 152465 probegde dostlar. Ene. No salony normal bir himçiska salona. Degimini görseňiz dostlar. No 8 müňe normalny diýip pikir etýän. Onda da ýene bir skidka bilen sorasaňyz, birazçyk skidka edip bilse, gowuja näme ýokuş geldi ýene. Bagaj tarapy. Skidka bam ondan munda. Meň adymdan gelseler. Meň adymdan gelseňiz wapşe skidka dostlar. Gürleşip bilýäňiz. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Nissan Pathfinder dostlar. Ýyly 99 motory 3 üçlük diýdiň dämi? 3 üçlük bahasam 4000 dollar diýýär dostlar ine. Arzanjak 4000 dollara Pathfinder. 99-yň maşyny. Hey, ýöne balyga gitýärler. Žiguli, Nexia, o maşyn, bu maşyn, kiçi maşyn da gitýärler. Ine size balyga gitmäne maşyn. Arkaýynjak. Lüboý ýere arzanja, lüboý ýere giriberýäň arkaýyn. Ýagny žalka däl, taşlap gaýtsaň hem bolýar ýolda. Diýeýinmi? 4000 dollara dostlar ine Pathfinder. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ene, torpeda ýagdaýy. Nuý, 4000 dollar. Ey, skidka bar bunda. Gelsesle. Niçe gel? Doğru gel hadi. Gapylar. Ýene. Näçe dogry gelýär? 390. 390-a dogry, dogry gelýär. Meň adymdan gelse nähili bolýar? Näçä dogry gelýär? Gelşer siz Boldy. Gelşen eken dostlar ine. Meň adymdan gelseňiz. Bu balyga münmäne gowy maşyn ýöne. Galanynam görýäňiz ine. 4000 dollar diýä. Ine. Üç üçlük motor. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ylalaşýandyr ine. Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2002, motory 2.4-lük, bahadam 8800 dollar diýýär dostlar. Oňuşyk bar diýýär. Radnoý kraska birçe degim şu tarafdan kreladan dostlar. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen ine Dut Camry dostlar. 8800 oňuşyk bar diýýär. Gapylar, patolok lýuk bar, sidenýalar. Mata sideniýa torpeda ýagdaýy. Görýäňiz torpedasyny. No salonda iş ýok. Gapylar, sideniýalar arassa. Aşak ýagdaýlaram bir himçiska etseň gowy diýip arassaja maşyn torpeda. Inen hiç hili neme ýok, problemasy ýok eken. No kuzowda zatda bolaýmasa o ýanda bu ýanda degim. Galanynam görýäňiz. Ine arka tarapy. No oňuşyk bar diýä. 8000-e emellep alsa bolýar muny. No bilmedim ýene-de. Görýäňiz özüňiz. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry. Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2002, motory 2.4-lük, bahasam 8800 dollar diýýär. Galanynam görýäňiz, oňuşyk bar diýýär. Arka kreladan degim bar, başga galanynam ussaňyz bilen görýäňiz. Radnoý kraska Snežka svet dostlar ine. Gapylar. Patolog ýagdaýy lýuk ýok. Sirenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ine probeg 110 müň probegi bar dostlar. Salona bir gowy diýip himçiska etseň. Daş töwereginem bir görüş diýip neme diýip 4 balon goýmaly hökman. Ýene arka tarapy degim şu taýdan diýen dostlar. Galanam görýäňiz 2002-iň Dutki emrisi. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry dostlar. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2003, motory 3 üçlük, bahasam 8500 dollar diýýär dostlar. Ene. ES birçe reňk geçen dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär, galanyny görýäňiz dostlar. Yes. Gapylar. Patolok lýuk bar. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 284975 probegde. Ene. Gapylar. Ene. No içi salony arassa, sidenýalary biraz köneräk eken. Diska ýagdaýlary. Ene. Görýäňiz. Bagajy göreliň. Ine bagaž. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus ES 330 dostlar. Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2003, motory üçlük, bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Ene size Dut Camry. Radnoý kraska, degim ýagdaý ýok. Garaja Dut Camry. Gapylar. Patolok lýuk bar. Sidenýalar. Garaja. Gara maşyn, gara sidenýa. Ine. Probeg 310 300 probegda. Gapylar. Ýene torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Nu sidenýalar hem dostlar. Arassa. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ýene. Nu maşyn arassa. Galanam görýäňiz. Garaja maşyn, garaja salon, hemme zat ýerinde. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry, Dut Camry. Lexus RX 350 dostlar, ýyly 2010, motory 3 ýarymlyk, bahasam 17500 dollar diýýär dostlar. Ine rodnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Ine dostlar, arassaja RX. Salona geçeliň. Gapylar, patolok lýuk bar. Sidenýalar täzeje. Ine. Be super söz ýok maşyna. Probeg 222900 dostlar ine. Görýäňiz. Degim ýagdaýy ýok. 2010-yň maşyny. Gapylar. Ine sidenýalar. Ine. Ve maşyn arassa. Çykdaýjy ýok. Galanynam görýäňiz dostlar. Bagaj tarap. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirede? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus RX 350 dostlar. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 13500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska, galanynam görýäňiz. Ýene size RX gapylar. Patolok lýuk bar, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ýene probeg 203788 probegda. Ýene gapylar. Ýene. Be. Ýyly 2004-di dogrymy brat? 2004-iň RX-i dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus RX 330. Opel Astra G dostlar, ýyly 2003, motory 1.6-lyk C motor. Bahadam 4800 dollar diýýär dostlar. Ene size Opel Astra G. Galandan görýäňiz dostlar. Gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy ene. Probeg niçe? 21 müň probegi bar dostlar. Ene. No. Arassalamaly maşyny bolany. Hemçiska. Torpeda ine. Birçe hemçiska gerek maşyna. O yanına bir yanına seretsem maşyn azar görene meňzemeýär. Astra G düşür diýýärler ýene. Ýene Astra G. Galanynam görýäňiz. Bahasy 4800 dollar diýýär. Galanyny düşünşýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen düşünşip, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2004, motory 2.4-lük, bahadam 9600 dollar diýýär dostlar. Ine 9600 dollara Dut Camry. Radnoý kraska, degim ýagdaýy ýok. Diýýär eýesi. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ýene. Probeg 165234 Probegi dostlar. Gapylar, sidenýa ýagdaýlaryny görýäňiz. Ýene torpeda. Diska ýagdaýlary. Hawa, bagajam bir göreli. Bagaj ýagdaýlaryny görýäňiz. Içinem göreliň. Ýene arassalygyny görýäňiz. Aşak ýagdaýlaryny zapaska ýerinde ýene gördüňiz. Ýene gowja dut kemri. Ýene gaty kän sorýaňyz duty. Ýene Ýene duty. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we motorynam görkezeýin ine, iki dörtlük. Ilk katalizator bu. Ine. Dik katalizator diýilýär şuna. Şu zady. Dogrudanam ýa başga zatmy? Ha, şu zada diýilýär. Ha, düşündim. Şuň ýaly ine. Ine dostlar, eee Avensis öýtýän bu ha. Avens, Avens. Avensis näçe näçe aldyňyz muny? Ha, näçe aldyňyz muny? 543. 543. Ine 543 dostlar aldylar maşyny. Ine satylýan maşynlary, satylan alynan maşynlary düşüriň diýýäňiz ine. Ine aldylar 543-e. Avensis'i. Ýaňy gördüm da men muny. Ey bu furgon Avensis gider diýdim. Dogrudan hem ine Avensis gitti. Agam nesip etsin, alana satana nesip etsin. Sag boluň. Nesip etsin. Hyundai Avante N-Line diýilýäni dostlar. Ýyly 2022 motory ikilik turbina atýan dostlar. Bahasy näçedir öýtýäňiz şuň? Bahasy. Ine. Kraskasy aga geçen, gyzyl reňkdenmi, näme reňkden, bir reňkden aga geçen. Galan problemasy ýok, degim ýagdaýy ýok. Bahasam 18500 dollar dostlar. Ine size Avante N-Line diýilýän ine dostlar Hyundai-iň. Gaty gowy ýagdaýda. Ine degim ýagdaýy ýok diýä. Aga geçen ýöne dostlar. Galanynam görüň. Hoppa, salonyny göreliň. Gapylar. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar çotki ýagdaýda. Sidenýa hemme zat bar öýtýän. Sportiwnyý e, nemede wariant öýtýän bu. E, neme sidenýalaryndan bilinýär uje sportiwnyý maşyndygyny. Torpedany görýäňizmi ine torpeda. Probeg bärde 49019 kilometrde. Bäriň priboryna gördüňiz özüňiz. Ine. E prosto söz yok maşyna. Bärdenem win koduny goýup geçeýin. Özüňiz görüň win kodundan. Näli deýim bar, näli deýim yok. Nu gyzyldan geçen görýäňizmi? Bäri gyzyl, bäri ak. Görýäňizmi? Gyzyl reňkden aga geçen de. Ine. Başga problemasy yok diýe. Gapylar aşak ýagdaýlary ýene sidenýalary görýäňiz. Ine, bärdenem priborlary görýäňiz, torpeda ýagdaýyny gördüňiz meni. Hyundai Avante N-Line diýilýäni. Ikilik turbina. Bagaj tarapy ene. Prosta söz ýok maşyna. Gowja maşynlaryň biri. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niýede siz? Dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Hyundai Avante N-Line diýilýäni. Opel Astra G dostlar, ýyly 99, motory 1.6-lyk C motor, bahasam 4500 dollar diýýär dostlar. Furgon ine, iň gowy milinýän Astra G-lerde iň gowy hadawoý Furgonlar ine dostlar. Size Astra G 4500 dollar diýe dostlar. Galanyny görýäňiz degim ýagdaýy ýok diýe. Ine iň köp münülýän Hadawoý Astra G-leriň biri furgon dostlar näme yzyna salsaň sygýa arkaýyn ýagdaýda. Ine gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, ine mata sidenýa, torpeda ýagdaýy, ine görýäňiz. Salony bir himçiskadan geçirmeli. Ine. Himçiska edip, zat edip, o ýanyna bir ýanyna seretýän gowy. No ulalaşyk bardyr 4500-den. Eýesi bilen gürleşýäňiz. Ine. Bagaj tarapy Bir altylyk si motor. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Görýäňiz furgon Astra G. Reňkem zawodskoý. Özüniň reňki diýýär dostlar. Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G dostlar. Toyota Highlander ýyly 2023 motory 2 dörtlük turbina motor bahasam 26 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu krela gapydan dostlar win kodda görersiňiz. Galanyny ine dostlar radnoý kraska dogrumam. Ýagny snežka sweet dostlar. Ine 2023-iň Highlanderi dostlar. 2 dörtlük turbina motor. Ine turbina gelýär-de soňky e, pokoleniýa e, Highlanderlerde dostlar. Ine gapylar patolog ýagdaýy sidenýalar mata sidenýa. Gowy tarapy mata sidenýa dostlar. E, iň gowy Sidenýalar mata sidenýa dostlar. Ine bärde 30 müň 11 milde dostlar probegi. Ine aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine win kody bärde win koduny goýup geçeýin. 2023-iň e, Highlanderi näme diýseň dostlar. Ine arka tarapyny görkezeýin bärinem gapylar. Ine bärde salony görýäňiz ine sidenýalar aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Torpedany görýäňiz ine 2000 Be, ine. Daýawoý maşyn. Aňyrkylara seredende. Ine. Bagaj tarapy. Leýe komplektasiýa. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niye dersiz? Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Dostlar, gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander ýyly 2023 dostlar. Maşyn bazar sowady dostlar, polny maşynlar gutardy diýse hem bolýar. Elden geldiğiçe video çekdim dostlar. Az ýa-da köp diýmän, elden geldigiçe dostlar. Näme diýer? Laýk basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany we maşynlar gymmat dogry. Maşyn bahalary ýöräp duran bahadyr maşyn bazarda. Galanynam görýäňiz. Abuna boluň dostlar. Abuna bolsaňyz bize birazçyk podpisçigimiz köpelýär, podpisçik bolýaňyz. Biziň agzamyz bolýaňyz. Ertir bir gün video goýanymyzda e, öňüňizden videolarymyz çykýar dostlar. Ana şoň ýaly e, indiki videolarda görüşýänçe janyňyz sag bolsun we näme üýtgeşme girizeliň maşyn bazar videomyza. Näme ýetenok onam kommentariýada ýazyp geçiň dostlar. I biz analiz etýän men kommentariýada görüp okap oňa görä elden geldigiçe üýtgeşme girizeris. Dowam edeli we janyňyz sag bolsun. Indiki videolarda görüşýänçe. Dawayt.